Yine näçe ýaşar, kimler bilen tanışar, kimler onu görün bilemek. Ýöne bilýän iki zatym, sen meni ýitirmäge göz alanmalsaň, men sen pozman derece bilerim. Harafat tapıpsın memleket, söýünim sen özgäni, terk edip gidip biliňe göz ýaşymy dözmäni. Başarmadım sensiz ýaşamany, kim ölmäni. Söýmediňmi meni can, sen özge bilen görmäýin. Çydaman sensiz dözmäýmin halymy. Hani biz iki ýürekdi bir janyga, el ýetmez melegim öwrülüňli birden zalymy. Bewapalyk etseňim sen men söýjenime, seni mençe hiç kim söýmez de wah. Likey